täden başla. Siz täden ýazyp başlaň. Men täden başla. El kıssa kimden aldy? El kıssa habar kimden al? Habar Şahynem bilen Garypdan al. Ha. Şahynem gyz Garypjaň diýdaryna mustaq bolup, hep günlerde bir gün düýsünde Garypjaň bilen bolup ýatyr tiskinip oýandy. Ha. Akçagelin ýanyna çagrap getdiňden, hey Akçagelin şundan gitdi, tiz bar gaýta, tiz gelgeýsen, Garypjaňa salam ýetirgeýsen diýdi. Ha, şol barmana Akçagelin ýanky 18 ýaşly oglanyň eşigini geýdirek getdiňden, bir ýaşy atada mindirek getdiňden. Şahynem gyz Akçagelin ýolary bany uratdy. Az ýörep, kan ýörep ýanky Akçagelin Garypjaňyň mejlis kurap oturan ýerine gelip ýetdi. Terse Garypjaň gowuşan şaşlyklardan, gowuşan katletlerden garny doýryp, aýşu bu adam gyzgyn eken welin wara çaýym diýmän suwal baklaşkada. Aýdym sady oturan eken de daşna mer eken. Çaýym gerek. Hawa, çaýym gerek däldi. Pogra mentim etdim. Hawa, ay biroň ökde program bar eken. Aman. O soň bolsany şu ýanky ay başaga sana çaýym bermendirler diýip aňyrdan çaý suw getiren bolup ýanky Akçagelin göz gaş bilen başagan bil alyp çykdy. Çaýna garat galyp geldi. Hawa. Hey Garypjaň Akçagelini bu sypatda gören soň aýtdy, Akçagelin bolşuňda näteň etdiň? Ay bolşuňam bilemok, başgaňam bilemok. Şu Şahynem 7 ýyl froň doldy diýdi, tizrak gelmesen ýülýän diýdi. Hey olar ýa bolsa haýdan haý gideli. Hawa, ýyzma barsa märek ogy bermez. Hawa. Şundan gidibereldi ýa getdiňden ýanky bir atyň sırtyna sen öňümde men öňümün artlaşyp gaýtdylar bular. Az ýörap, köp ýörap, epes menzil ýol ýörap, ahyrynda bulan ýoly şu Daşoğlu tarap baraka Türkmenistan bäri tarapyndan girdi. Hawa, çülü diýen bir çülge bar düşdi de. Ha, guşlar şildire saýraşyp, suwlar şildireşip akyp ýanky bir howanyň sergin wagtynda Akçagelin bilen ýanky Garypjaňyň göwnüne her hile hyýallar gelip gidiberdi. Akçagelin aýtdy, Garypjaň atymy düşläp geçdik neçik bolýar? Azap bolýar. Ay olar ýa bir tankan çagaýna daýyn, odalam çaýsyz galdym diýip ýanky. Garypjaň beýleden odun ýygnan bolup ber Akçagelin atyny suwa ýakyp dur. Atynyň artky ýagyndan şu Garypjaňy seredip otyr. Hay Allah canlarym görmäge bersek Garypjaňyň ersine segil bolan eken ay. Hawa. Şu bir çolak ýerde gün maksadym aýsam şamaladam, galyp gün ýürüp oturan eken. Asoň Garypjaňym şu bar tutaşdy ýygnan odun ýa tutaşdyrlyk bar ýa bolmaz ol. Başkylardan agyr ýük götüren bar agyr ýük tutarda. O şol bolman aňyrdan geldi diye odun arny topladym diýen bolup ýadan bolup. Akçagelin Garypjaňy ay odundan bir gara dogy diýip ýa gün maksadyny aýtdy welin diye. Garypjaň ökülep öte gitdi. Hey erkek adamdyr, oýun etýändir, hene etýändir, näde etýändir. O isin alsa bilemdir bilmez diýip ýanky atyny sowa ýakyp duran ýerden kim tamaki garap otyr. Garasa Garypjaň garasy ýetip gitip barýar diýe. Algap Garypjaňyň ýygynyň ýetip he oýun etdim, hene etdim, Şahynem oğlan segen sen ak gördüm, min atyň sırtyna diýip ýanky Garypjaň ökesine ýazyp täzen bolar. Sen öňümde men öňümün artlaşyp az tutaryň tarmada kakıştyryp ýanky Şahynem çarwagynyň bäri tarapyndan bardylar olar. Ay Garypjaň şu öňkiçe Süýdany geçen ýerine Leyli saçyň saýasyny görüp ýanky böküp atdan düşüp telpegin ýastygyny tirseklep Şahynemä salamyny ýetirber, süýünçiňi ýetir. Garypjaň şu öňkiçe Süýdany geçen ýerinde oturundur. Äger gerek bolsa da mereket etsin diýip. Ay oğlum o ýerin berin Garypjaň agyrdadymy, gatrak ýerä gelýär diýip. Ýanky bulam Akçagelin telpegini uçurypdyňdy diýe. Garypjaň senem tirseklep ýatyrma muna mal gatrak bolsun, nime gatrakdyr, ýumşakrak bolsun diýip. Aşol barmana söyünji Şahynem'iň çarwagyna Akçagelin kürsap gerdi, odalam şu gözler ýolda galyn. Şahynem söyünji habaryny eşitenden şu geyinip takanyp şu sepinip bilen şanel dokularyny sepinip
O 40 keninem taşını alıp garip sana doğru. Edil yel füşen yalı gaýdy berdi. Ay şasenem bilen garipcan çeşmeň o tarapynda şasenem bu tarapynda garipcan. Şasenem bir görak getdanan ras badal gelip böktü şasenem ucagyna jop diýip düşdi. Şasenemiň ýüzündäki perdeleri garipcan beýlek serpişdirip. Ay seretde ay diýsen ay gün diýsen göz ay tapmay tap ýokarky dodugynyň baly aşaky dodugyny jop diýip tampylan bir perizat bolan eken. Hay bulwarmany şasenem bilen garipcan meýmes bolup ýanky sarbaga gelip 9 gece gündüz uğran sürüverdiler. 10-njy gece diýilende ýanky garipcan şumlyk edak etdanan şasenem ýatyrak etdanan ozoldun erkem tamaken gara oturup akçy keldim komnatyna bökip geçip. Sözlü ya sana kurban olayın canım aldı cellat gözlerin senin. Sana gelen derde özüm satın alayın canım aldı cellat kara gözlerin senin bir 5 kilometre ayttık gel gör bak näme diýer boldy. Han bir tinlap gör bak. Sözlü ve yal sözlü can ah kurban bolu ik kurban bolu il canım oldu gara gözlerim senin sana gelen derde ölüm satın alayın alayın kanım döktü cellat vay ay gözlerim gözler vey sen oto sen oto gel kemiz vey seyran eylali bu bağı dünyanın bar mahbubu sana sadaga yo sadaga yap min uyda degmezim ah nedirin seni kakle cerene yap aşık bulun gele can ah umidun üzer hik umidun üzer gel geceler yatmayan eveye halar düzer çeşmenin çayına zukullap yüzer o yüzer yaşıl baş sonulu ah köllerim seni karıvasın gele gül yüzlinin vardır gel vardır gel görün aydır vey bular kimin yarıdır yol yürüyüşün gözlerime derdir ya kadamından çıkıyor ne ah soğudurum senin kakle kadam
Ah! Nedir? Haydi. Hey. Ay sağ ol, Joel, sen fırında varsın.